1 iyunda dünýäniň ençeme ýurdunda şol sanda Türkmenistanda halkara çağalar günü bellenilýär. Türkmen häkimetleri bagtyar çağalaryň rahat, dynjalyp, okap, öwrenip döretmegine gönüktirilen maksatnamalaryň üstünlükli amala aşyrylýandygyny tekrarlaýar. Adatlyk radiosynyň Balkan welaýatynda habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar häkimetleriň öwgüli öňe sürmeleriniň döwlet medeniýetiniň reportajlarda tamamlanýandygyny, çağalaryň hökümetin ýalňyş ykdysady we sosial siýasatyndan ejir çekýändigini aýdýarlar. Türkmenistanda çağı bolmak agyr, yüz miňlerçe çağanyň iň ýöneköy kadyry naharlanmak mümkinçiligi ýok. Aýda bir saparda etdi nahar imeýän hojuluklar köp köçelerde bişmedik meýweleri iýip tuğdagagynyň tuğdunalaryny iýip garnyny doýurýan aş çağalar köp. Dip Balkanly bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Ol bäwekleriň iki hepde iýmitlenmegine ýetýän bir guty emeli süýdüň bahasynyň 550 manatdygyna, şol bir wagtda ýurtda çağı üçin berilýän döwlet kömek pulunyň bolsa aýda 300 manatdygyna ünsü çekýär. Döwletiň kömek puluny bäwegiň iki hepdelik emeli süýdi hem düşmeýär. Onsoň nädip ýurtda adamyň çağanyň aladasy edilýär diýip bolar. Bu gapma garşylyk aýlyk girdejiniň azlygy maşgalalaryň dargamagyna, jüwütleriň aýrylşmagyna, enatalaryň çağalaryny eklemek üçin olary taşlap daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gitmegine, çağalaryň diri ýetim galmagyna getirýär diýip Balkanly ýaşaýjy sözüne goşdy. Galybersede ýaşaýjylar giňeýran işsizlik we maşgala sebedine girýän girdejiniň pesligi sebäpli çağalaryň aglabasynyň tomusky dynjalyş mögsüminde dürli işlerde işlemäge mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Owa ýerlerinde çağalar gowaça otamak, pile ýetişdirmek, mal bakmak, adamlaryň gök bakçasyny, otogyny otap pul gazanýarlar. Şäher ýerlerinde 5-nji klassdan uly çağalar awto ýolgalarda, hususy dükanlarda, gurulşyk işlerinde gazanç edýärler ýa-da bazarlarda araba sürýärler diýip Balkanly ýaşaýjy bellidi. Ol bu işleri tapan çağalaryň özlerini bagtly saýýandygyny, sebäbi bu işleri tapyp bilmedik köp çağanyň dilekçilik edip ýa-da zewil dörüp plasmasa gaplar ýygnap, olary ucuypsyz pula satyp maşgalasyna kömek etmeli bolýandygyny aýdýar. Türkmenistan şäheriniň 1-nji, 2-nji, 3-nji we 4-nji etrapçylaryna janga ýaşaýyş toplumyny dilekçilik edýän, zewil dörýän ýa-da bazarlarda araba sürýän çağalaryň köplüginden ýaňa şäherde dilekçilik etmeýän, zewil dörmeýän, araba keşlik etmeýän çağı barmyka diýen pikire gelýän. Dip Balkanly başga bir ýaşaýjy bellidi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň 17-nji maýda geçirilen mejlisinde tomusky dynjalyş mögsüminde Gökderede we Awaza milli siýahatçylyk zowlugynda welaýetlerdaky çağalar dynjalyş sagaldyş merkezlerinde çağalaryň we yetkinjekleriň munasyp dynjalmagyny guramagy vice-premiere tawşyrdy. Balkanlaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, enatalar çağany gurrun edilýän merkezlere 20 günlük iýermek üçin azyndan 4500-5000 manat çykdyjy etmeli bolýar. Bu pulun 2500 manadyna ýollanma satyn alynýar. Galan bölegini egin eşikleri we beýleki zerurlyklary satyn almaly. Ýurtda bir muallimiň aýlygy takminan 2000 manada barabar mahaly bu merkezlere ýurduň diňe ucuypsyz gatlagynyň çağalary gidip bilýär diýip Balkanly eni bellidi. Türkmen häkimetleri we mediasy ýurtda çağalaryň bagtyar durmuşda ýaşaýandygyny we olaryň tomusky dynjalyş mögsüminde öz wagtyny boş geçirmediligi üçin ähli şertleriň döredilýändigini aýdýarlar. Ýöne ýokurda gurrun edilýän ýagdaýlar barada mesele gozamaýarlar. Türkmenistan çağalaryň ýaşaýyşyny, goruglygyny we ösüşini üpçün etmek boýunça bütün dünýä jarnamasyna, Birleşen Milletler Guramasının çağanyň hukuklary hakyndaky konvensiýasyna, çağalaryň halkara derecede ogurlanmagynyň raýat jehetleri boýunça Gaga konvensiýasyna goşuldy. Levan Pulatynyň orta mekteplerine sınıpdan sınıfa geçiş synaglary tamamlandy. Bilim we terbiýeçilik işgärleri okuwçylaryň synaglary gatnaşygynyň pes bolanyny aýdýarlar. Hünärmenler synaglarda ýol berilýän galplygyň we geleňsizligiň okuwçylaryň bilim derejesiniň pes bolmagyna getirýänini aýdýarlar. Bu ýagda ýurtda bilime sowuk salat çemeleşilmegine şert töredýär. Köýtenna, mukry, galazyk, garamatniýa, gowurduk, Dogatluk we darganaty ýaly ilatly ýerlerde okuwçylaryň synaglara gatnaşygy pes boldy.
syňaklaryň dowamyny sınıflarda 2-3 okuwçyny görmek bolýardy. Diýip Etraf Bilim Müdürlügindäki çeşmeler aýdýar. Däne Etrafyň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir mugallym hem bu ýagdaýy tasdiklap hususan çet sebitlerden gatnap okuyan okuwçylaryň ençemesiniň synaglary gatnaşmagyny aýdýar. 25-nji maýdan soňra synaklaryň başlananlygyna garamazdan uzak etraplardaky okuwçylaryň aglabasy synaglara gatnaşmady. Netijede olaryň ýerine synaklaryň jogaplaryny ýazmaklyk synagy gelen okuwçylaryň gerdenine düşdi. Diýip däne uly mugallym Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Vilayet baş müdürlügindäki bir çeşme orta mekdepleriň sınıpdan sınıfa geçiş synaklaryna köpçülikleýin düzgün bodmalaryň hasaba alynanyny aýdýar. Türkmenistanyň orta mekteplerine okuwçylaryň ýetişigi her ýylyň ahyryna geçirilýän sınıpdan sınıfa geçiş synaklary bilen ölçülýär. Bu synaklardan daşary has möhüm hasaplanýan sepkit we gutorduş synaklary hem okuwçylaryň bilim derejesini kesgitleýär. Türkmenabatda bir mektep okuwçysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda synaklarda galplygyň, aldawçylygyň we edenetdiligiň mugallymlar tarapyndan höwetlendirilýänini aýdýar. Mektep mugallimleri synag wagtyny okuwçylaryň galplygyny göz ýumyp gödöwçilik etmediler. Kär mugallimler şpargalkalaryň ulanylmagyny şertler edip muny açyçan höwetlendirdi. Diýip Türkmenabatda bir ýokary sınıp okuwçysy gurrun berýär. Şeýle şertleriň bilimiň hiline yaramaz täsir edýändigini äsgermezlik etip bolmaz diýip bir ýerli synç aýdýar we bu ýagdaýyň ýurtda okuw prosesyna bolan resmi garaýyşy şöhrelendirýändigini ünsi çökýär. Döwlet mediýasy Türkmenistany bilimli nesil kuwatly watan şygarasyna bilimli nesilleriň ösüp ýetişýändigini gaýtalýar. Ýöne orta mekteplerdäki geleňsizlik, başdan sowmalyk we ilat arasyna kämil bilim almagyň bagyş edip biljek meýwelerine bolan ynamsyzlyk ýurdun geljegi bilen bagly käbir şüpheler oýandyrýar. Synaga gatnaşmagyň näme peýdaty bar? Diýip köýtünägli bir ene sorag berýär. Çağam okap alim bolsunmy, ýokary okuwa girmek üçin para bermeli. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Bilimiň we sowatlygyň getirip biljek mümkinçiliklerine bolan ynamsyzlyk ene atalar we ýaş nesiller kitapdan, mektepden we synaglardan sowatýar. Birleşen Ştatlarda ýaşaýan Türkmenistanly bir bilermen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykdy. Ýurdun bilim pudugyny emele gelen ýagdaýyň dünýäniň häzirki zaman şertlerinden izdiga alanyny gurrun berdi. Ol emelsiz ýöredilen bilim siýasaty netijesinde ýaş ösdürümleriň bilim derejesiniň yaramazlaşanyny aýtdy. İnglis dilini sugara gurulap bilýän ýa-da informasiýon tehnologiýalardan baş çykarýan ýaş nesiller kemaly gelmedi. Okuwçylaryň bilim derejesi has pese gaçdy. Diýip ol belledi. Bilim pudugynak çeşmeler synaglarda ýol berilýän galplygyň, şpargalkalary we aldawçylygy ýol berilmeginiň mekteplerdäki akademiki görkezjileri galplaşdyrylan ýagdaýda ýokarlandyrmagy gönükdirilenini aýdýarlar. Mekteplerde sınıpdan sınıfa geçiş synaglary ähli klasslarda, sepkit synaglary 4-nji we 10-njy sınıflarda geçirilýär. Mektebi tamamlayan okuwçylar jemleýici döwlet synaglaryny, ýani gutorduş synaglaryny üstünlükli tawsirandan soňra orta bilim şahadatnamasyny almagy hukuk kazanýarlar. Donald Trump New York şäherindäki eminler tarapyndan 2016-njy ýylda ýenen saýlawlaryna bir kanun täsir etmek üçin iş ýalgylaryny galplaşdyrmakda bildirilen aýplamalaryň 34 punktynyň ählisi boýunça günäli tapylyp, agyr jenaýat işini etmekde ýazgarlan ilkinji iş başyndaky we öňkü USA prezidenti boldy. Emin agdalary gereksiz boşadylan öňkü prezidente garşy 30-njy maýda çykarylan karary kabul etmek üçin 2 güniň dowamyny 11 sagatdan gowrak maslahat etdiler. Emin agdalary bu karara gelmek üçin şu ýylky prezident saýlawyna Respublikan dalaşgary boljakdygy saklanýan Trump'ın kampaniýasynyň ýazgylaryny galplaşdyranlygy ýa-da başga ýeriniň şeýletmegine sebäp bolanyny we jenaýat etmek ýa-da başga bir jenaýaty gizlemek niýeti bilen hereket edenligini bir agızdan ikrar etmeli bolurlar. Kadyýa diýişi aprel aýyna Kadi Nuwan Merchanyň gödöwçilik astyna başlandy we hökümüň 11-nji ýylda çykarylmagy bellenildi. İş ýazgylaryny galplaşdyrmak üçin berilýän iň ýokary jeda 4 ýyl türme tutsaglygynyň ibarat. Ýöne Merchan günäli tapylanyň jedasyny şertli boşatmak, synag ýa-da jemgyýetçilik hyzmaty bilen hem çalşyryp biler. Manhattan etrawynyň prokurory Alvin Bragg prokurorlaryň faktlara we kanunlara gorkusuz ýa-da eglişik etmeden eýerýänligini aýtdy. Bragg Trump'ın kadynyň tarap tutanlygy we kady diýişiniň galplaşdyrylan barada aýdan sözlerini eret etdi.
ähmiýeti bolan ýeketäk ses eminleriň sesi we eminler öz pikirini aýtdy diýip birak sözüniň üstüne ýetirdi. Günäkär hökmüniň çykarylmagyna garamazdan Trump'ın dalaşgarlyk etmegi ýa-da noýabr aýyna geçiriljek saýlawlarda prezident Joe Biden'i ýeňen halatyna prezident gözüpesine girişmegi gadagan edilmeýär. Ol şinlik hem höküm çykarlandan sehel wagtsoň Respublikan partiýanyň iýul aýyna geçiriljek gurultaýyna resmi taýdan dalaşgarlygy hödürlenir diýilip garaşylýar. Trump özüne garşy çykarlan höküme bir garşylyk reaksiýasyny bildirip, özüni ören biýüne adam diýip hasaplaýanlygyny we prezident saýlawynyň geçiriljek günni nazarda tutup, hakyky hökümüň 5-nji noýabrda halk tarapyndan çykaryljakdygyny aýtdy. Pikir soraýşlar günäkär hökmüniň çekeleşikli bolmagyna garaşlayan saýlawda Trump üçin belli bir derejede howp döredip biljekdigini görkezýär. Ýöne Respublikan strategiýalarynyn käbiri bu hökmüň Trump'ın populist özüne çekijiligine kömek etjekdigini aýdýar. Şeýle-de Trump bu entek tamam bolardan daşda diýip öz kanun toporunyň çykarylan hökümden şikaýet etjekdigini aýtdy. Aktamyň metbuat sekretary bu höküme jogap edip, bir kanunyň hökmrawanlygyna hormat goýýarsy we goşmaça düşünürşimiz ýok diýdi. Biden kampaniýasy odalyk Twitter'de X platformasynda reaksiýa bildirip, bir ýerde Donald Trump'y Oval Office goýbermeligiň ýeketäk ýoly bar. Ol saýlaw gutusunda diýdi. Trump geçen ýylyň mart aýynda şol wagt aklawçysy Michael Cohen'in Uly ýaşlylar kinosynyň aktrisesi Stormy Daniels'e tölen $130,000 öwelini dolmakda aýplandy. Stormy Daniels 2006-njy ýylda Trump bilen jinsy gatnaşykda bolanlygyny öňe sürdi. Trump Cohen'in Daniels'i susturmak üçin tölen pulunyň öwelini dolanyny hakykaty ýaşyrmak üçin ony kanun çykdyjylar hökmünde görkezip, nädogry maglumat bermekde aýplandy. Trump Daniels bilen jinsy gatnaşykda bolanlygy barada aýdylýanlary hiç wagt bolmadyk zat hökmünde inkar etdi. Ýöne maşgala biýopalygy barada gurrun onun 2016-njy ýylda ýeňen prezident saýlawynyň kampaniýasyny çökerip bilerdi. Prokurorlar hakyky ýagdaýy ýaşyrmak üçin bank amallarynyň öwelini dolmak hökmünde galp hasaba alnanlygyny aýtdylar. Trump kadyýet işine gatnaşdy. Ýöne dinç günleri we kadynyň hepde dowamyny belleýän boş günlerini kampaniýalaryny dowam etdirdi. Ol wagtdan peýdalanyp tutuş ýurt boýunça kampaniýa ýygnançyklaryny geçirdi.